Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren adamlar in tettekulla eger takwa ygtyýar etseňiz diýip. Günäden göwräňi çekseňiz, halap şerigatdan göwräňi çekseňiz, bedgatlardan göwräňi çekseňiz, günä diýip duran zatdan göwräňi çekseňiz, Allah Taala näme etjek diýýär? Ýej'al lekum furkana size gowy teşhis berjek diýip. Fehm berjek diýipdir, derk berjek diýipdir. Bir zadyň arasynda galaňda Allah teberek we taala saňa hedaýat görkezjek diýipdir. Ondan soňam we yukaffir ankum seýýatikum günäleriňizi-de takwaň bereketine bagyşlajak we ýagfir lekum zunubakum we we ýagfir lekum günäleriňizi bagyşlajak wallahu zul fadlil azim. Otam şu taýda musulman doganlarym, ýagny bir düşüm, fehimli bolmaklykda ulakan bir nygmat. Şo şu jamaada sen görýärsiň, Ki, nagda ihtilafat bar. Şu ihtilafatyň içinde hak haýsy, nahak haýsy, dogry haýsy, egri haýsy, şuny bilmeklik köp adam bilenak näme etjekdigini. Hä sen şu taýda eger Hudaýdan gorkup sen şu fakat tagwa ygtyýar etseň, tagwa diýerler kän namaz okymak de. Tagwa diýerler kän arada tutmak de. Tagwa diýerler kän zikr etmek de. Tagwa diýerleri Kän sadaka bermekde tagwa diýenler günäden gaçmaklyk. Haýsy bir zady ki şerigat etmeli diýipdir, halafy Kuran, halaf sünnet, haram, taňmy wajyp, sünnet, sünneti muakkede şu etmeli zatlar bar. Ýa etmeli haýsy bir etmeli zat etmeseň ýene günä bolýar-da. Şu zatlary etmeklige we etmeli diýen zadyny etmesizlige eger biz alada etsek, Allah tebarek we şoň bereketini näme berjek bize? Düşüm berjek diýipdir.